Akşam döyüşüme gelipsin. Bir daha başagay bolup ýörsiň. İnzalman gaýdaýdym dogy. Sene oroşan öpsün döyüşüňi. Näme boldy? Eýgilikmi? Mehrijan ara. O men ýorgun düşüp dikip oturan gördü. Maňa da dikip berdi. Menem aýtdym. Vay çağılar bilen öňüm ýetişem owa dedim. Soňra diýsem gatwyr ýa. Wah, şu Mehrijanyň şu häsiýeti bardyr. Mehri durmuşa çykanda ejeňe nädikip beren bir topar düşekçeler bolmaly. Ahy Mehri munça düşekçeler näme etjek bolýar? Wah, menim şo niçe bolýana diňlemese näme? Şo özüni tutupdy. Borda dogan, gaýrat et. O jigime almasa insalmaz. Indi menim şu başagay bolup ýörgün düşüp dikip oturuşum. Bir çay çeýnip aşgana girenmemşidi da. Sen geldiň de. Rüstemciğim. Gelen Merik. Rüstemciğim, beyatleşik'e tayarlanyan mı? Ava, Şu beyatleşik'te sen yeňçi bolmalsyň. nesip bolsa agam yeňçi bolarym. Tuğulama. Sezeryan mı? Sezeryanam. Eger sen şu beyatleşik'te yeňçi bolaýsaň, gowy görýän saz gurallaryň birini atyp berjek. Nesip bolsa agam. Avrayma ma daşarýarda futbol oýunça ýarşa bar ya. Tuğulama. Oňur ýawraň. Sporda berilen awal. Men Ibrahim'in türgünleşýän ýerine baryp gördüm. Yaman erjel ýigit. Onu okuyup ba. Esasçyň erjellik gerek. Özüňde köpräk işlemeli. Sabırly bolmaly. Sabır eden muradyna ýeter diýipdirler. Günneşeýdip 5 gedek puluň sanamakdan ýadamadyňmy? Senem ýyllar ýaly gitdi kartaşdyray bankdan. Sen üçinem, biz üçinem gowy bolar şeýsen. Goý şoň içinde puluňy. Pulunu gözüm ağrın durmadı bolanok. Günni bir kedek sanamadan bolanok, oňa Oňa men o ýakynda dukan açyp goýan. Ana şoň gerek bolar da. Hasgowda. Açyber dukanyny. Gerek mahalyn git dep kartyňdan puluň çek. Gerekkä mahalym garsyň içinde. Ýyllarim şeýtýara, diýdi. Onun şoň kynçylygy ýok. Gitýän banka arzaňy ýadýan, kartyňa malyk gaýdýan. Pulum men özüne dursun, özümde. Ýa-da ýük bolýarmy? Ýa depeňde götürýärmi? Esasat puly näde kazanmaň aradasy netsen o. Onu sen et, oň aladasyny, pul gazanmaň. Ýeri bolýar o. Nä pulunu öňkerine alyp goý. Dost, türgünleşýän gowy eşdimi? Basym nesip bolsa taýarlanýan urumda daşaryda ýarşa gitmeli. Şogul bolsun nas. Arada bätleşik badi oturýardyň. Nesip bolsa jemleçi we teşekkür gatnaşmaly dost. Aýdym barmy ahadymda dost. Şu sapary ýeňip bilsem bolýardy. Şu sapary ýeňip bilsem kemalagyma näme atyp berjeğim bilýärmi? Näme atyp berjek diýdi? Iň gowy sazry alyp berjek diýdi. Ola gowy bolardy dost. Alştıran zahidar vakali. Al, benim yerim götüreyim. Eylece şu dağıtlar himmet sana gerek ya Allah şu daydamın ödedilen yok şu dağıtları. Vakcan oğlum, doğunumdan ayrı yerim var men. Doğunun molun önemi biz yal köplük değil yeke çağa su ne edilen yok mu? Doğun etmesem kime deyin can oğlum. Bol oğlum yumur demede bol çaltırak. Taşa dağıtlar gel. Ecemine üyü gir oturacak gel oğlum işimken gidecek. Doğalım, doğalı çuvalım, doğalı atıyırdı oğlumda. Dikip getiren yorganlarının yarısı sağımda, yarısı da solumda. Ayal doğalım deyip, sanın vere yolumda. Bak bulan kovcadığının sıcaklığına hakiyet min gönlümdeki Allah.
Senin sayılabilen ikinin o bular yavlar. Uyan. 3 baş halına mınça yorgunmuşu başına yapacak mı? Uy, o niye hil başına yapacak mıydın? Nisip olsa üstümü de yapar, üstümü de. Vah. Öňüme yeterlikdi sen yorgunmuşu. O durmuşa çıkan da ecemin eden yorgunmuşuklarım en tek tozup yetişen neler ellinmen rönüra. Keşke men kiyalak düşük tozdururça vakt geçen olsa. Yeterlikli bolanda neyme kız? Zadın ammır ziyanı deger mi? Ağarında durur da. Ha o da bir yalak terör olanı dikinyen nersin o sen? İyen öňünde iýmeýän ardynny diýlen vay hatynsın da sen. Bak Doğancan, sen dik oturan yorgun düşöklerin görüp, menne de bolaysın neydim de. Vay, hüves ettim de. Ya da uyağa yorgun düşök dikip vermek yada daydı mı Arda Gülcan? Yadarsa da doğun için yadarsın, gitse de doğunu gitsin. Hüves eden olsan nesip etsin Doğancan. Doğancan, seni karıştırmamın sebebi var. Hal men bir sen yanına geçeyim. Hani demin vurdursa çayın vurç. Tedeci yorgun düşöklüğün daşına pervadırıp, sen hal ahvalınam sorum anlarına. Çağılar olca mı? Ahiriyatına düştü. Şükür çağalarım boy. Arda Gülcan, bilyensinle inniki yekşenmen ne hilgünlüğünü. Vah yadımda. İnniki yeşenme oğul cennet canın doğulanın olmalı. Öz çağalamın doğulanın yadıma düşmese de şu oğul cennet canın doğulanın hiç yadımdan çıkaramak koydum. Ay havada, çağan ken olsa olun hayti bir niyata saklacak. Oğul cennet men yekecek idim. Özün bileğine, biz de on doğulanın her yılan belleyiz. Yönü bu yıl has uludan bellecek. Önküsünden mi? Vay, iyilere durmuş toyunu şonça tutup bilse de begen yağaydı. Ay neyme, yağdaymaz goy. Kıydımam birinin artık olmasa kime eden? Menden neyme hizmet? Qadana tarşmalı mı? Ya çörek doğramalı mı? Ya yorganı şöptük böyle mi kız? Aydı otur. Ay o zatlarım edili vererler. Siz etmeseniz kim etsin? Mennene şu zatların birinin başına varan yoktur. Onsoňam ayallığın gep başka zatta. Nämedi? Wagt Doğancan, uliyle üsürüp, qıydımın doğulanıwny uludan bellecek. Ulu toyun soğuğa serpayım, ulu bolsa gowda. Şeýle dälmi näme? Sen ejeme kakama doğanlarıma hemmesine ait. Goy olaryň hemmesi men qıydıma gymmat bahaly soğutlar getirsin. Meselem, biriňi gymmat bahaly gulasyrga, biriňi yüzük, abeýlekiňiz bolsa gymmat bahaly köýnüklük matalardan ay garaz heriňiz bir zat getirseňiz bolýar. Herimiz bir niýemi? Ahy, hemmemiz üýşip bir gymmat bahaly soğut getirsek bolmazmy? He? Yok, bolmaz. Meniyem agaýynlarymyň ýanyna agzym doluryp aýtdym ha. Ejem plan zat getirýär diýdim. Doganlarymyň her haýsysy gymmat bahaly zat getirýär diýdim. Men näme agaýynlarymyň ýanyna ýüzgar etjek bolýarmy? Ay, bolýar da. Aytan bolsam getirämeli bolsa. Ay bolýardan bolmaz Doğancan. Ejeme de doganlaryma da ýetirgeniň şargydymy? Hay bolýar da. Yetir diýsen yetireýin. Wah getir diýsem getirerin diýsene Doğancan. Halacığım, bar sen o nemede oyna, ana otayda oynar. Bar, näder kakan bilen gurlaşaly. Geldin mi? Geldim. Sen dün Rüstem'e söz verdin ha, saat kuralını alıp verecek deyip. Şonu hiç ağlamadım da. Näme üçin? Uy. Ha birden Rüstem yeňici bolaýdy näçik? Sen ona söz verdin ha, saat kuralını alıp verecek diýdin. Alıp berjek.
Sen ne sadıqralyp göwnüň ýetenakmy? Owa söz berdim. İn gymmat sadıqralym alyp berje. Uy, o jigiň adabry taňa näme diýsene? O ardandyran alyp berjek diýip söz beräýmelle. Uy, on soňam. Beýle pulun kän bolýan bolsa, öz ogluňa maba? Nesip bolsa ogluma da alyp berer. Ýöne aýdyň jany gatylläli gösterýär. Kemal? Kemal? O, Eşdiýän ekeniňi. o eşdiýän jeren aýdyr. Hana özüň ýallara seret? Kim? Didar. Didara seret? Ha, Didar. Dostum Didara. Gece ünlü işlep ýör. Ot kakıp ýör. Maşgalat hakda. Üy hakda ala dediýe. Atin ortaçyň bolsa ot ýursun. Bir zatlar okan ot ýursun. Yine başladyň o jerentine. Başlamanmy? Baýam başlarna. Men, Kemal. Şu şey dip oturan erkekler hiç halam okda şu boş oturan erkekleri. Men ne otyrmy? Ana näme dik dursunmy? Men oka otyrna. Görem mene gazet oka otyr. İşe gidýän gelýän ine näme bi? Atin gidine şoda. İşe gidýän gelýän. Gazanmak hakda pikir edýär. Ay jeren men näme deýin? Men gidip gelýän aýne, işe gidip gelýän. Ana seni diýdi. İşinden hem daşary pul gazanyp ber. Oturun ok bir ýerde. Jeren. Näçe har tursaň her zadyň öz wagty bar. Sagady bar. Könülümde aýdypdyr. Sabırly ýigit aşa ýeter diýip. Sabırly bolaly. Bu hemme zat bolar ha. Haçan bolar. Men Rivadan kemerim mami. Kime diýwa? Sen dostun aýaly. Riva. Ha, diýwa geline diýen. Ha, o şoňa diýen. Diýwa geline sen ýalyl. Gaty sabırly maşgala. Ana, şol ýaly sabırly bolmaly. Vay, meňem ýollaşym oň ýollaşýar nep diýip ılgap ýören bolsa, ona menim baý sabırly bolardım ha. Meňe täze ulugy minetim gelýär. Menim diýwa ýaly öňüne gaýşyryp oturardym gelýär. Goý howuny jeren şu wurruňy. Goý, sabırly bolsaň ne diýip bolsa senem ulugy minersiň. Ne diýbelgün. Haçan geljek o ne diýbelgün. Men ýene de näçe garaşmaly. Aýtdym men, sabır et. Sabırly oglan durawara şat bolar diýip könülümde aýtdyr. Ýaňam aýtdym men sana. Bar gowsy çay getir, çay içelim. Bar. Vay, şu saňa diýdiň, diýmediň birda. Cuma, sen arada ulağımı satacak deyip gördün onu sattın mı? Ay yok, internet satamam. Nizip borda satsam tədesini alacak bolyan. Onu men ulağımı sat bererim. Men sana täze ulağımı alıp bererim. Onu sen ulu iş ettiğin olurdu. Yöne sen şeyle sağ olsun etmeyeceksin abi diyen. Hayır vermeyecek olsam uzun ayağım yığınacağım da. Didar, men sen doğan oğlanma, beyle de bir zat boldy. Şimdi sen özüni iňden peýda bolajak bolyan. Bolany nämejigim? Hayır göreceğini bilsem. Bolya. Ana olsun men sana satyp beren üçin näme bermeli boldy? Ay nämejigim bolsam kämen galdyryp durmaýyn. Ay 20 götürüp ben goýjak. Näme diýdiň? Ýa-ni gulagyň agyrmaý. 20 götürüp aljak diýen. Ay amjan, sağım gerek ha. Men sana şeyle de sağ olsun gelje. Näme? Ansap diýip meni tundurjak bolýarmy? Sana iýlen çyksaň çyk, ýöne narxdan çykma diýipdirler. Ol şoňa narxdan çykmak bolýar. Ay goýa. Indi men arada durup peýda görýän üçin narxdan çykan boldum. Yok, sen yanlış düşünme. Men sen göwnüňe degijek bolamok. Ýöne men sen bolşuň aýdýan. Bolýa. Ýokman ha bolsa. Bolýa. Arany men özüm görjegim zat. Bah. Hey senne ımsap diýilen zat boam. Jigin jumada hana. Maşina ber üstünden epesli peýda görüpsiň. Hey, beýle de bir döň ýürek boam. Hawa, men peýda bilmän ýörsem Kemal ýaly bolanda. Kemal ýaly bolup birden näme maňy bar? Oň näme serwetmiş? Ya durmuş senkiden pesmi. Ha? Şeymadır. Sen şonuň durmuş isleýär. Näme Kemal näme atyp bilýär? Naýlana zat bolýarmy? Täze ulaw minmeli. Ol şonama aýdyp bilen o. Bu zatdan öýde oýandyrýar diýär. Maňa beýtip alnan maşyn gerekkä. Şo maşyn ne diýip ederem öýdüm? Ne diýip eder diýen ok diýsene. Meni we ýörtüň.
İyiden çıksa item ağlar diýerler. Sene. Vallahi. İyirin işim yok. İyi näme diýse şonu diýsem. Men öz dəfidim bilýär. Senin özüň bil. Maňa şu bolşun ýaraya. Sana yarasa da bana yarana. Men sen maşgalan giymene de hakkım var. Özüňden sen gowat goýjak bolar. Doğancan, gelip göwnüme de açtın. Şey dip doğanın halinden haber attırsa gowda. Bak, Çigincan, herimiz bir yerde bolsagam, göwüň doğan küýseýär. Üýüň işini bu torgamam diýip gaýt berdim. Ýöne meni başga bir zat batyp biňçilik etdi. Şmehrin bolşy hiç göwnüme yaranokdy. Doğandan doğduk yakın diýlenler boldy da. Men ona yorgundy şöktükip şundan soňy gatyrlap barýan. O bolsa maňa näme diýe? Gaýdymyň diýe dowlanyny gyzylap berdi. Ona maňa da aýtdy. Her doğanın bir gyzyl getirmese öý kölecek diýdi. Gaýdymyň ýaka dikip özüne, köýnek dikip özüne al, gyzyl aljak diýip ýygnak goýunja pullaryny mara alyp ona gyzyl aldım da. Gaýdyma da aýtdym, sen gara sen tek saňa soňalar diýip köşeşdiren bolýanna näme diýim? Almaly bolar. Kemal. Wagtym ýok bolýan. Ýöne näme? Gerek ýa diýipdirler. Men seň ýanyna bir işe beren geldim. Geçmişde wagt tapyp görüşmeli bolýardy. Wagtym ýoklugyna bilýän. Soňky döwürlere başaryp. Eýgilik bolsunda. Hawa dos. Habarlyja gelen bolsam, aýdyp otur. Näme kömegim diýipdiler sana? Kemal. Sen kömegim gerekdi. Sen kömegim degýär. Şonu bitirelsen daş etdim o. Oňam senin boş goýmar. Adoluk gelmermi? Ýok dos, maňa gerek gel. Ýöne näme iş ol? Goňşuň adam bara. Hawa. Ana şoň mebel öndürýän huzur kärhanasy bar şeýledämi? Hawa ba telekeçödi. Hawa. Ana şo goňşuň telekeçiň öndürýän mebellerin hili gowdaly biriniň ýanyna aýtmaly. Näme? Kime? Näme üçin? Aray, bar birden biljek bolýan aray. Meniň tanyş olanym öýünün ähli mebellerini çalşan diýä. Benim tanışym bar. Özüm alyp beren diýip söz berdim. O bolsa ýok. Şol aradyň öňürýän mebelle gerek diýip şol özüne tutupdyr. Men sen ýana şonu getireýin, iýereýin. Sen şonu aradyň öňürýän mebellen kiri gowdaly ýamala sen bolýar. O sana ana diýä, sen Jemşi tanaýan. Tanamasyna tanaýan. Hawa. Ýöne men sen bu ýumuşyňy bitirip biljekkäl. O men etjek işim däl. Ay ho. Peýdahy bilmez diýerler sana. Bu taýda ütgeşik näme bar? Men Jemşide başka yerden ardan alıp üstüne epesi baha koyup satacak bolýar. İkide de peýdahy bar. Ýok. Sen men tanamaňsyň. Tanaman. Şu Kemal'dyň da. Beset. Men adam yamanlap. Biriniň aragyny bozup çörek ýemek. Sen hem şuwundan şeýlek. Şeýle meseleler bilen meni görjek bolsaň, men ýok diýip hasap edäý. Men artykmaç gep nokatlap oturjak gel. Ha, diýme önüne goňşyň dostundan ileride, şeýlemi? Hawa, ola goňşa eken. 7 adam bolsa men beýli işlere terp bilmersin. Dostluk meselesinde bolsa. Näme düşünüp bilsen şeýle düşünürsin. Ay ola da. Şu olsun ölen sen hiç kaçan menki durmuşa getirilmersin. Didar. Men senki al durmuşy düşümde dardyp edemem. Beýle durmuşy men durmuşa masap edemem. Men sana näçe edekler düşündürdüm. Dinlemedin, kulak asmadın. Ha. Saylan ýoluň dogry bolsa, gidiber. Men o ýol saylan dostum ýok. Himme zadyň nesibesi bardyr. Onu sen şunu itiwe garaşda tawar bolla geziber. Han görer wakaly. Men sana bir öýme aldym da gonçugym. Vay. Özüm aldym da sana dalaýyn diýdim. Tuşumdan çykdy. Azara näme çykdyn muňa serete vay. Toýda we. Gaý sana taňsat derler näme çykdyn? Ay gow gördüm de alaýdym da. Toýda da. Deňe bir göreyim. Gelşýärmi? Gelşýär. Ay o dony sen tüwelimi taňary ýapkasyň ay.
Sen bilirçin eden aladalaňy müňden birini gaýtaryp bilselem razyla. Çağa kalk. Arkaňy hop edip ulardyň abi. Jigim, jigilerim dip ejen bilen deň ese boýa gallardyň abi. Jigim can. Doğunu tapşırlar. Ya da bile yaşarlar dip köylünün aýtmadygy ýok. Doğunu kömek etmese onu kim etsin? Ola şeýlele. Getir kızım getir. Cihim dışarıda mı? Böyle. Alo. Oo çağır selamun aleyküm. O mu adadan? Aha. Bağır. Tapar. Senin için orada vururum etmem. Pulunu kaçmadan böyle ya. Bollu. Böyle ya. Ana beş bittim böyle ya. Böyle. Bağır. Viva gülüm. Hem işler yapıyorsun. Yani bir zaman gülün sonra karı deyip suudahını yatırdım. Onun dilep aradan bakardım. Sonra 2 sefer satıp koyuverdim. Neme deyipsin sen? O nefes ağa görgül kıyınananlar. O nefes ağa görgül onu bakıp beslep toy üçün bağdıra çıkar tatçık bulup yördü. Bekmeler derler bak sen var ha. Yan pullumu getir. Neme pullarını? Yan sana koyun pullumu getir de üstünde olacak. Nerede koydun sen? O nerede koydun? Ha şu tayda koydum. Mene pul var ama? Dur. Men sana yığına koydum şu tayda koyup gittim hemen pulları. Men bilemak diýdar, ellemak men sen pullaryny. O nähil bilemok, men sana yığına diýip şu tayda koyup gittim hemen pulları. Koyulmarsaň duranmyr da gözleşdirip Hani ýerde uçuk diýäm ýa pullar. Ellemak men. Dur. Men sana pulları yığına diýip koydum şu tayda. Yığına koy diýdim men sana. sana. Dur gaharyň gelmesin. Özüňi eliň al. Häzir Gülçemenler sorar. Gülçemen. Agy Gülçemen. Kakın hostoluň üstüne daş kagyly pul goýup gidipdir gyýdym. Aldymmy gyýdym şu? Yok, men almadım. Gel oğlum. Akıl ol. An görköz. İranıldım bak. Men pulları yığına koymadım ha. Görköz oğlum, görköz. Hani görköz oğlum nere? Kuya taşladın. Vay kakası. İşim gitti. Baktım yattı diýsene. Bar gadynyň ýele soğulun diýsene. Kakası men nerden bileýin kuýuň agdynyň açyk galanyny. Yok bey, men bu oýny utulum öýden. Bar senden boldy. Oýunçy uturan bilse ýaşy. Bilen dur, arada Kemal'la turunç geçen yer meyilli. Ol men golf aşım örüp begenni. Awo ağam aýtdy, dostum pek gün go oýnaýar. Koňa sana go netdi. Sen ağam go adam. Ol sadyň sportyň batyryn bilýän adam. Sen bagtly dost. Ağam gowula, ol maňa mudama sabarly bolýar. Hemme gowuluklaryň, şowuluklaryň aşary sabarlykdyr diýe. Kimden sabarly bolar dost? Biz hokman ýeňeriz. Nesip bolsa, şun sport meydançasynda topurmadan ýaşy bar. Görmäne elersiň ha dost. Hokman, çygym alyp gelerin. Hokman bargyn dost, garaşar. Kapatçıklar. Dayla selamun aleyküm. Olmayadıylar. İş yapıyor mu? İşler olmaydı adayla. Yaxşı işler olma. Olmaz cennet. Yaxşı oğlum, o Ece var mı? Var öyle sorun nedir? Ece, daydan geldi.
Gelverin geçiverin bak. Han töre geç gel. Bayılım Mertcan. Sen çay koysana. Men çay içmeyene gelmedim. Bayılım. Sen bizim çayımızın içenlersin o. Bayılım. Daydam içen gımmat bahal çayından demler var. Gımmat bahalı bolsa içey tegen barla. Yine çayım geldi. Vay bu gımmat bahalı çayın kaptandan gımmat bahalı sütünün istegam ha tam kovulur. Mertcan. Daydam iyen şol gımmat bahal sütünden getirsene. Arda gül. Men sen yanına yöne yere gelmedim. Men sen bilen eğer oturup doğru uğraşmayana geldim. He? Aytıver kulağım senin. Men diyecek bolyanım siz bizden ayağınızı keseydinizle. Ecemem, kakamam, beyleki doğumlarımam. Canırsem canıma da cevap vereniz oklu. Şol cennet canın doğulunun ne var kaytışınız. Hey beyle de rahat olur mu? Ha ola şeyle şol cennet canın doğulanına var kaytışımı dedim de. Alma, iyi otur. Men sizden katyara yirene döndüm. Yönü ahlasının püngüde de değil ahır. Heyde doğanın bilen bir şeyle olur mu? Mehir muhabbet islerim olur ha. Ola doğru. Yönü. Doğru olsa ondan emet. Senim iyiden ok meni beyliklerim. İyiden oklur diysene. İyi demedi yal edensin de. İyi oturan sözün ne emeği? İyi demedim yal ne emedimmişim. Şonun bile okma. Bilyen olsam senden soramazdım ha. Ehli adamın ödüm mağarada bileyen zadını ödüm bile mok diysene. Mavtum ula tamdaydıktır ha. Adam ödün bilmez ham hıyal olur deyip. Ham hıyallı doğun can sen, ham hıyallı. Doğanca, men sen ham hıyalıgan bilmenin beylekingen. Sen in olsun bana ay, nire de qoğca zat ba deyip. Men derre vaydıp vererim. Haysi öy oşların yörgünlüdüğüne, haysi eşiklerin, haysi koğuşların yörgünlüdüğüne menden sonra men bilyen zadım şol. Vah, uyucuğum. Sen dine şu zatları bilyenin için. Başka zat bilmen, dine şu zatları bilyenin için ne mi? Bizim senden ayak çeken mi? Ne mi? Vah doğunum, doğuncuğum. Sen beğencine menki, kıyınancına menki. Doğundan ayrılıp nereye gitsin? Barım baylığım senki. Sen bizim barımızdan artığını sorap yakyana. On son bar doğunun maşgalası var, üy ocağı var. Sen olsa değil özün bilyen. On son sen özün zatlı olsan ol ya. Başkalan aladasına meden o var. Asıl seden barıyınız şeyle fikir deme. Barıyımı da değil. Şu töwerek taş komşularım şeyle fikirde mi kedik korkyan. Ağay, sana ol yolla yatan çöpem sana gerek he. Sen ol arada o komşun bilen bilyen mi? Tırnak yalvadın üstüne ulu kopkun turzupsun. Hey şey dip boğma gayz. Bir de var sen taşındanım ton yaz. Salam erik gel. Gel bak çay var. Vay tayar olun da Mertcan tayar olun de yakatın. Raycan sen birazcık otur. Ben şu kadanın aşağı peterdik kayıttım. Şunu bir seyredip kaytayım. Sen o kalkasam gelmeli. Barım baylığım senki. Sen bizim barımızdan artığını sorap yakyana. On son bar
doğunun maşgalası var, üy ocağı var. Sen orada değil ödün bilye. Onsoğun sen ödün zantlı olsan oraya. Başkalan aladasına meden ola. Doğrudanam, arzuulumam, beýleki doğanlarymyň öýü bar, hojalygy bar. Olaram çağlaryny meniň cennet janym geyindirişim ýaly geyindiresi, iýdirişim ýaly iýdiresi gelýändir. Olar öz gazananlaryny maňa siňdirmäge boşly däldirler. Käşke meniňem ötmän duran günüm bar bolsa. Günüm iýlinkiden artyk bolmasa kim däle? Men bolsa diňe özümi bilipdim. Diňe özümi. Bu zatlar barada öň pikir etmeşim diýsene. Doğanım, men diňe özümi bilip, senin öz öý ojagyň bilen baglanyşykly süýji arzularyň ujundan kertýän bolaýmaýyn. Ceylan begenip gülüm berdi. Mebile öndürýän goňşusy bara. Hawa, ada telekesi. He, hawa şol. Ana şol Kemalyň doglaryny ne berdi? Ol Kemaly meni telekesilige başlaýan döwrümde kömek etdiň, gollaw etdiň, ýardam etdiň diýip täze maşynyň açyny berdiler. Bak gaýda ýyl kakasy. O bolar, utlak gaýda. Eywa. Sen özüňi gutlak gelä. Men Kemalyň ýüzüne utanýar. Ýüzüm ýok. O mamny bolup çykdy. Men onu göwn etmekçi eden boldum. Ülkeden boldum. Kana soň taýman. Indi meden işlerim näde olduğunu görýän. Gowy sen özüňi de utlak gaýda. Uy. Men gidenim bilen sen gidenim deň bolýarmy? Onsoň Kemal tarykatly okudy. Senden öýke kine edip durmaz. Didar, elbette durmuşda adam yanlış manan bolmaýar. Esas zat düşünnün gynalma dost. Her işin öz bähbidi vardır. Ýokpa, indi gynanamak. Şondan soň bir hili açylyp ýeňden ýaly boldy. Özden ýanşyklarymy şu güje ýatman iki gözümden geçirdim. Esas zat halal zähmet bilen gazananyň özüň kolýana keldi. Didar, esasy sabırly kanagatly bolmaly. Ata-babamyzyň aýdan bir sözü bar. Kesip edene dälle, nesip edene diýipdirler. Hak edilen söz şol. Men gece gündüz hata edip nesibini unutma. Sen men bilen deň bolma. Bağışla. Ne ettin ay? Esasy zat maňa dostum düşündi. Maşynyň gutly bolsun. Taňral kazanmaz. Men durmuşda ýene bir zada göz ýetirdim. Kimdir birine ýagşylyk etsem, şol ýagşylyk ýerde giýişde ýerde ýatmaýan eken. Şula dogry.